Mundan 15-20 ýyl ýa-da süýşemizde bir hili hemme zat gyzyklydy, toýum gyzyklydy, bayramçylyklaram gyzyklydy. Oğlanlar gyýlaram bir hili başgaçady. Ola biriniň gelini ekenna, gelinjek ekeni. Bir gyýdyň halaşýany bolsa-da, ýigitlerimiz şo gyýda söz aýtmany, lak atmany özlerine kiçilik gölerdiler. Özlerine namus peslik gölerdiler. Telefon, internet olmasa-da, görüntülü gürleşip bolmasa-da, gyýlaňam, söýgüsi, gullugy iki ýyllap şoňa garaşardylar. Ol oglana bökmek erwet görülerdi, namussuzlyk görülerdi. Şolar ýaly gyýlaramken halanmazdylar. Iň wärkijesi halaşan gyýdam bilseler, şo gyýda alaslar ýelene. Toýlarda saçaklar giyinden ýazylardy. Üstünde hemme zat akyp durmasa-da, ansanlyk köpdi, agzywirlik köpdi. Toýlar ofitsiantlar sowmazdylar. Dogan garnaşlar, hotarlar sowardylar. Hiç kim bilen eşik geymeşekde ýarşmandylar. Adalyk, hakykat, dogurlar kärni. Oglanlar almajak bolsalar, aňsat gyýlara söz aýtmazdylar. Gyýlaram ikilik etmezdiler, garaşardylar. Okula da gydmazdy, baýa da gydmazdy. Biri-birini halama ornu känni. Oglanlarymyz ullara hormat goýup gillenip çilim çekerdiler. Onu bildirmejek bolardylar. Ýyllarymyz duşup duran bolsalar bir tütäneň ýanyndan geçdik çynlary bilen ýüzlerini gidlerdiler utanyp. Görmesin, bilmesin diýip gorkordylar. Iýje zat aňsat gynmaşkala aýlanyp börenden görmeýädiň, toý ýene bolmasa. Ýani diýjek bolýan hakykat känni, söýgü känni. Oglanlar arkaň gyýlara ynanardylar, gyýlar oglanlara ynanardylar. Indi şo zatlar bir hili gutordy, ýok bolup barýar. Hemme zat pulawan bolup barýar.